Seher salam vermen, göwnüňi alman. Ýaşlyk eden bolsam, bagşla meni. Bar bolsa köňlüňde, men üçin arman. Pedersin, ýene-de bagşla meni. Mene düşünmedim durmuş ýoluny. Her ýyl geňwerinim dogdy anyma, artık yük bolsamam, şirin janyňa. Pedersin, ýene-de bagşla meni. Ökünjüm köp, bardyr öňde hatam. Ejilemde seniň gaýadan arkam. Almadyk bolsam-da seniň ak pataň. Pedersin, Pedersin, ýene-de bagşla meni. Atam diýdi, dinle innemen pendim. Bagşlaýan diýdi, edil perzendim. Ak patasyn berip, gözlerini yumdy, özüm ata bolup düşünýän indi. Özüm ata bolup düşünýän indi.